Dostlar salam hemmeňizde. Söz ýerşime diýýärler bu gelen döwlet ilkinji sahypamyzyň ilkinji sanyny ýazgyjak bolýar. Ýöne her şu döwlet anna gelýär. Gün eferde hiç bir de eli degen ok. Gün eferden çykdygy. Ay bu ýadam da goýdy ana. Ay bu ýalmaýar. Dostlar birinci gedek sahypany ýazjak bolýar. Perwy blin komum diýe. Aslında birazjyk bir de. Zato blini ýert ne diýip bolýar. Blin çypardyr. Edil komuma bolanak ýöne içinde ýazjak. İçinde ýazjak bolduk ilki tam oçun şumna. Gelim kenti bolamy sagalar çoğular doglagyň soýanlar hem soň şeň dostlar. Häzir biraz başga formatymyz ütködýäs. Kemerler iýildirgi, keypimiz çag. Gowy ak ýörekden berilen soraglara da nesip bolýar, başardymydan jogap berer. Jogap berip ýetişmedik soraglara göwn etmäň dostlar. Tuğulymy şu wagt 300 mi 400 500 sorag gelen bolsa, şolaň 50sine 70sine jogap berip bilsek zor bolýar. Göwn etmelerler birden tersirek düşünmelerler. Käbir ýerde degişek ýerimiz bardyr, käbir ýerini hat şuňrak düşünmeli ýeriniz bardyr, käbir ýerini ýüldöýnräk garamaly ýeriniz bardyr. Göwn etmeden bolýar. Janyňyz sag bolsun. Taltı görşeliň. Mehmanyň alyp barjy bolsa şeýle bolýar. Konkurensiýa, rебята, konkurensiýa. Historiýada ýene goýdum. Koçumda açdylar. Näme sowalnama diýilýär. Eger sorag berip geçmedikleriniz bolsa täzeden urudyp bersiňiz. Düýünki berlenlere başlaýar. Gerek gel, oje zora boldy. Oje sewenlerim bar, soranlarym bar, wönlerim bar. Ýeti Hudaýa şükür. Paýahaly. Gitdiň onda. Ya bismillah. Daway. Aslında sunwata ýanaşyk ýeri bar bolsa, daşyndan söýsin, ýa sunwatyň içinde bolsun, şol adam men üçin ütköşik adam, şol adam bihallan, hiç açanam hor bolmaýar. Sunwata ýakynrak bolun dostlar. Sporta sunwata ýakyn bolsaňyz bir zat. Horlanmagyň sebäbi dostlar, 116 kilodim ilki, doğrudan 112 kilo geldim. 112 kilo diýilen adamy gözüňe ýetirin, demalban bilen o kyn bolýar. Şoň üçin bir horlanmagyň uğruna çykdym. Şu usul iň ansat we gowy usullaryň biri boldy men üçin. Mene pevka diýilen söýüň manysyna da düşünemok. Men institutdan mektebem rus diline oturdum. Hemen pevka görýän bolsaň, erwet saat mykadip pikir edýän gowda adam meňden ok. Gelin dost ýakynrak tanşalyň, belki beýle pikirde bolmarsyňyz, janyňyz sag bolsun. Dostum men uluraktan assalamu alaykum diýsem men biri ýerine urulyp bir özüne söwendürne edip bir gelip görýär. Men sesim gödek bolamsaň özümem gödek görnýändir. Edil siziň diýişiňiz ýalyga bolmaly. Janyňyz sag bolun dostlar. 2001-nji ýylda Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine Şmaz diýilen ýerde gulluk etdim. 6 aýdan soňam Balkanabad şäherine geçdik. Balkanabad şäherine de umumyň biziň gullugymyz 1,5 ýyl owat. Şeýlerek. Dostlar men özümem aňyr başy ýaltaçyny aýtdym. Ýöne arada şol bejergi alamda 14 günden pirsat iýmedik günnemde biraz özüme erketmek başarar nöýden pikir keldäme geldi. Galanam soň aýdyp beren, erketip başlam soň. Ütköşük meşhurluğa yok dostlar. Ýöne Hudaýa şükür Türkmen ýeriniň toýlary dowamly, Hudaýa şükür toýdan toýa barýan bir ýyl içinde onnamyna tanalýan bolýym şol begenler ýa. Madama toýda görüşmegem hemmämiň nesibämizde boldy. Palov, Türk palowy, İngiliz palowy, Amerikan palowy, palov. Milli tagamlar diýe. Milli tagamlarda daşary ýurdun kuwa türkmeniniňki diýe. Palov orada hemme ýeriň palowy bar. Dostlar mektepde urumda da biologiya muallimim. Kim urleşýär dip ilk partada oturup pişirdaşlamam. Çeýete bas diýip başlaýatdy. Ýöne soňky döwür elbetde jekler bolsaň taplamaly, sesiňe seretmeli, o zatlaryň täsir ediler. Ne dostlar şeý dip aýlanyp bert gözer paýtatymyzyň ajaýyp günjeklerini ýyllyk mehmanhanasy. Paýtatymyzyň iň aňyr başy mehmanhanalarynyň biri, Oçmurat dostum bilen bilece gelerençde. Adamın başarmajak zady ýokken, birinjiden şonu suwut etmek üçin şeýitdim. Hakykatdan hiç saat iýmedim diňe suw içdim. Ondan ziyan bolsa bu adeçen müňle adam şoň üçin giderdi. İnsan üçin dostlar, enata bar bolsa şol gymmatly, çagaçyklaryňyz bar bolsa şol gymmatly. Adam şolardan ruhy lezzet alyp ýaşamagy başarmaly. Şolara begen gowunyp ýaşamagy, hem begendirip ýaşamagy başarmaly. Aýlanyp ýörüs. Bu kadar da we neme söhbetleşdik dowam edýär, gülýär emmi. Ne o baýda kılyarak gelip häzirde. Mektebe paýtatymyzyň 51-nji orta mektebini tamamladım. 9 klas okulýardy owat. Soňra Türkmen Milli Sport we Siýahatçylyk Institutyna, Siýahatçylyk fakultetine okuwa girdim. 2001-nji ýylda tamamladım, 97-nji ýylda girip
Soňa gully. Dünýäň iň owadan zady ene hudisi. Ene mehri. Soňa hemme ýakyndan doganjykdan jygylan, kakan, çağılan hemmet giyýär soňa. Men pikirimçe. Ene mukaddesdir. Iň göder zadymdan eneler. Pälimiz, ýollaşymyz bolsun diýerdim. Sebäbi ak niyetli adamlar, ak durmuş bolsun, ýüreginden hapa barlaram. Öz päli bilen bolsun diýerdim. Şonda belki köp adam pikirlenerdi. Sport temasy menlik däl. Neme, haladynyň açyp manty bilen ajman etmek temasy maňa golaýrak bolaýmasa sportdan beter. Ýöne Realmy ýa Barça diýseler, köpetdağ diýerdim çağılykdan, balet edýän köpetdağ. Adamyň öz nastroýeniýasyna görä bolýan eken, şu nöre durmuş barada goşgular has ýakyn bolýar, magtumuly pragyň goşgular ýakyn bolýar. Ýöne söýüň goşgularym da ama taýardyr, ýanymdadyr. Ýaşlygym ýatlap durýas. Normal. Hemme adyň öz edebi bar. Tanqydy sowallar bermeňem öz edebi bar. Näme şu şuwatsy aty edep bilje soranyňyz, näme sorajak bolsaňyz şu tanqydy bolsa da şoňa jogap berjek men size. Dawalym. Mergen men başda işe gelmegimin hem sebäpkäri, ýagny işe çağıran, şu işi öwreden mergen. Ondan halipalanmadan, ulu halipalanmadan bir Cuma Ýazmyradow bilen Oğulwa Çaryba bilen beýik halipalanma. That you're right, my bro. And also I wish you all the best, bro. Okay. İnşallah oğulcuğum bolsa Hudaýdan dileýär söýde. Döwran Muhammed ýa Merdan Muhammed. Men saýgaçyklamyň saýlanatlary Döwran ýa Merdan diýip, belki iki jogurdan alajam. Muhammeden terkap takjak diýip bol. Ýagşynyň gadryny bildirinler diýip, erbetlik diýen zat dörenmiş kem. Gynansaňam şo bolmasa bolanok. Ol biziň elimizdäki zat däl, ýöne belki agrak bol. Menem pikir edýän şon ýaly bir gowy goşgu döretjek bolsaň, şon ýaly özüň duýmaly, zat etmeli. Ýöne daqad edýän oglanlar gülýär, ýazgam berýärler edir 2 saatda şakyrdat. Men onu düşünemok, ýöne şon ýaly özüm ýazyp bilmerdim. Hudaý jana dönün, her günümde ýatdan çykmazak, gün etmäge çalışmaly. Her günüme Hudaýa şükür edýän. Näme şonda her günüň berekede, arsala, döwlete, şahatlyga beslenýän eken. Size de maksat berýän. Şu sonra aýratyn sag bolsun. Oğulwa Çaryba Türkmenistanyň halk artistining beýik halipam, men akademiýam. Men ütköşük, ýürekde şadamymdy pahyr. Ýatan ýere ýatýar, zaýjynyk bolsun. Geljekki kärdeşlenme, ýaşwat kärdeşlenme, hasam sowatly bolmagy, özümem şonu arzu edýän köp zady bilip şu temada girişmeýän zadyň galmasyna hemme zady bilsene, öwrense. Däl Porhan bolup 5 ýyllap söýüşip toý etdim. 2014-nji ýylda ölendim. 2004-de ölendim o. 14-den hem bolka. Ýalňyşyňy saňa düşündirjek bolýan bolsa, olam ýagşy niýet bilen düşündirýän bolsa, şol adama dünýe baryny berin. Az bolsa ýarsyny berin, ýöne şol adamdyr siziň dostuňyz. Başgalardan wepa bolmaň. Goşum, baran ýerime toýa ýa, Hudaýa şükür. Şu oglan gyýdarmyda da şu baht köşküne gelip öz bahtyny tapyp bileje nikahdan geçme arzuwlaýasmy? Ay, sag bola. Watanymyzda Toy bol. Вот нормальныйсы, ne normalnyysy, sağ brat. Birinji paýeskamyz Gazagstana di, Almaty, Astana. Şu ýerde Magtumur Pragyňyzyň adyny götüren giden köçe de bar. Ola daşary ýurtda goşga okumak eken. Avey nashirat Kazarskih zibey dagladi jeyhuna vetrami Türkmeni. Tarkovski diýen terjümeçi, beýik terjümeçi, Aşgabat atyerler daş döwrüni gawundan nolup Magtumur Pragyňyzyň goşgularyny terjüme edipdi. Enşeme watlap. Ol näme daşary ýurtlaryň okumak üçin dälmi dahyren? Bilip diýin. Ayyoğa. Ya edil beýle de däl, ýöne edil ýankylan diýen ýalygam däl. Aramlyk adam şekil bir görnüşde ýaşabar, özümiz boljak ber. Bawol. Istenlik adam çalak şulak bir ýerde görnüp ýa meşhurlyk adam başlasa, şol adamy söýýänlerim känler, ýöne keypine ýigrenýänlerim känler. Erwe saatlar diýenlerim känler, oňa öwrenşmeli bolýar. Bagyt satylmaýa uly baýlyga diýär. Satyn alyp bolýan zatlar sen bagyt edip bilmez. Enatan barka, dogondan jiglen barka bagty.
Hudaýa şükür men bagtly. Soňky döwür Instagramdaky jigilen bilen hem has bagtlyda. Şo sonra men aprosta ogun goýupdym. Iki goşgum taýyny haýsyny goýup ben apros etdim. Anan marsyňyz 1351 adam, 1351 adam ikisinde de deňje ses berdiler. Menne de şonu ýaly. İkisem beýik, ikisem ägir. Arzu etmen dostlar. Ödüm arzu ak yürekten etmeli. Beýik bir bardan gowy dilegler etsen şol kabul bolýan eken. Şu atgyja sürýän maşynyny ben öň institut döwrümde arzu edýärdim. Hudaý jana dönen yetdim şu arzuga. Ol diňe o däl. Hemme gatdy. Nesibe şunçorak orun tutýar adamyň durmuşyndan. Nesibe var eken şiýanyň ustaýdy maşyny aýlantyp. Eger diňe bir adamdan ussatlyk babatda, medeniyetlilik babatda, edep terbiýe babatda görelli almaly bolsa, onda ol Kadir Atabayev halipamyz. Dostlar, men Leningrad kolhoz öňkine Vasmoy töwereklerde ýaşam soň gapymyzda düýe bardy, mallar bardy. Ulluhan düýe ferman eýesi bolos melýärdi. Institutda okaýakamam öýe baryp düýeleme bakýardym. Siz efirlerini hemşip iğirlan da iğirlan olsanız da görürdünüz. Döwlet şäherlerini, bayramçylyklaryny, konsertlaryny, paradlaryny, daha şükür ulu döwlet şäherlerini alyp baryp görün şonlukda efire girýän, gepleşik alyp baramak olam gözüm sebäpli, gözüm pesirek görýär. Söýgü näme? Söýgü mukaddes duýgy. Duýgular şunyň beýigidir söýgü. Söýgü baş egmejek berdaşdy çınar, ähli kynçylygy dödgeler çydar. Iň belent duýgy birinji gyýdym dogranyna bir ütköşük duýgyny başdan geçirýän. Ikinji gyýdym ondan pesselýany ol birinji gerekde. Şolam toýa etmegimiň sebäbi boldy. Sag bolun dostum, siziň janyňyz sag bolsun. Elmedama şeýdip biregiň bir güler ýüzüni göreliň, hoş sözlerini eşdeliň. Janyňyz sag bolsun, ýurdumyz, öýlerimiz abad bolsun. Bagtly bolun dostlar, esasat. Dostlar, ilkinci gerek gelin döwlet sahypamy sowallaryny ýazyp etdik. Men başgaça bolar etdim aslında, men döwlet maňa ýetirmedin, şoň üçin spasibo. Bolýa. Indi kim ihman men saýlaýynma? Bolýa, indi kim ihman? Halipa Arsi. Bolýa diýermi? Halipa bilen özünden guruluşak bolun. Halipa gaýrat et, Arsi gaýrat et. Bolýa, onu birinjilerine hemme sorag berendere köp sag bolsun aýdýar. Dostlar, köp soraglar jogapsyz galdy, başdan giýje sagat bir ýary boldy. Soň özüm gönýärimden nesip bolsa öňümde günlerde köpsine jogap beren. Köpse jogap berer ýanymda. Sağ olun. Siz Instagram için tanrı yaptın. Ömrünüz uzak olsun, canınız sağ olsun. Yana maçmı diye gol ardular edildi bire. Gol sözler edildi. Şu doğandan sonra hem canınız sağ olsun. Hoş sağ olun. Men adımdan dostumun adından, telefonumun mikrofonunun adından. Luiz Ariatka. Spasibo başa. Hoş maşan. Ne mi diyor onlar? Gelen koç. Gelen aslan bozunun da nikiyedek. Arsi karışıyarsan. Arsi Gul Mehmedov Halipa. Ağır olan grafiğinden 2 saat gaýrat edersin de. Öyle olanlar gayrat et. Hoş sağ olun.